Salam ildeşler. Bu gün gysgajyk ýazgy edeýin diýip düşündik. Bir üç-dört sanak öň başlanan temalar bar. Şolary bir toparlap bir zynjyra baglaly diýlen bir neme pikire geldik. Temalaň nemelerini esasy başlyklaryny agzap geçeýin. Bundanam çykmajak bolaýyn. Özem nähilek gysgarak tutaryp bilýän bolsam şeýleräk neme edeýin. Hawa näme Çomskiý ýa Homski diýýärler. Hawa bir Amerikaly bir intellektual bar. Gaty dogry zatlar tesbit edipdir, edýär. Diňläň, nesihat edýän. Şo barada bir sapar bir sanak gepleşik geçirdik. Olja Çaryýewna bilen, Kemine bilen. Indi men ortaýlap yzyma dönüp neme edip durmaýyn. Nemesi kritiskiý myşleniýe demesine. Urgy etdik soňundan o kritiski myşleniýäň nämedigini o bir sanak nemede peredaçada gyzlar oglanlar düşündirdiler. Hawa menem o tema indi girip durmaýyn. Ýaňky düýpli pikir etmek diýlen ýalak netijä geldik indi şo söz türkmende. Entäk Doly oturmadyk, oba belki-de dilçiler nemeler muňa bir dogry türkmen nemesine uýgun bir söz tapylar diýip düşünýän. Onnoň ýene-de bir degjek temam jehalet gysyr döngüsi diýýär-de, ýaňky. Jemgyýeti topdan kitlesel diýeýin, nädip kritiski pikir etmez ýalak ýagdaýa getirip bolýan metodlar diýeýinmi ýa priýomlar diýeýinmi, usullar diýeýinmi, şolar ýalak bir kellämize ýaňky Rahatsyz edýän bir pikirler girdi-de. Ýörite edilýän bolmaly, onam ine şu gepleşikde biz subut etjek bolarys. Ony gaty oýlanyşykly, professional adamlaryň goşandy, ukyby, ýagny işi bilen edilýändigini göreris, subut ederis. Ondan ýene-de bir agzajak temamyz kolonial ekosistema diýip menä şeýleräk kelläme şolar ýalak bir at geldi, şony düşündireýin diýdim. Ekosistema diýse ekologik bir gowy zat diýip düşünmäň. Bagyşlaň, tersine goşa dyrnak içindäki ýakyn kolonial ekosistema. O bärde biraz hereketliräk, gyýkylyklyrak maşynlaň zadyň sesi eşidilmegi mümkin, ony üns bermersiňiz. Şo barada biraz düşünjämi siz bilen paýlaşmak isleýän. Soňam ýaňky ýaňky şu Norýalak ekosistema döredilende şuň hemmejesi bir merkeze, ýaňky metropol nämä işleýändigini Hawa size bir düşündirjek bolaýyn. Ýaňky öz düşünişimçe. Hawa bu temalary bilmedim. Ylym bir ýerlerde işleýändir, neme diýendir. Ýöne akyl ýoly birdir. Biziň şu pikir et. Durmuş tejribämizden çykan nemeler. Ýöne dünýedäki bilgilerem we tanşyp bir goýýan welin hemmejesi pazyllar öz ýerlerini tapyp ýerlerinde oturýar. Indi Çomski barada. Näme ýatladaýyn, bir on sanak metod barada, ýaňky diktaturalaryň ýa-da sömrüge diýeýinmi ýa-da wlast, ýaňky barly gatlak ýa-da höküm sürýän gatlak toplumy edara etmek üçin ulanylýan metodlary barada agzap geçdiler-de. Hawa, soň indi ony näme üçin edýärler? Toplumy bir edara etmek üçin. Ýagny sessiz toplum saňa işläp, seň maksadyňa hyzmat edip ýörer ýalak ýagdaýa getirmek üçin edilýän zatlar. Bu zatlaryň hemmejesi adamyny umumy dil bilen aýdaňda ulanmak ýa-da sömürmek diýsek ýalňyş bolmaz. Indi biz bu zatlardan aýlanyp öz ýa-ki territoriýamyza öz tünegimize diýeýin, şoňa döneli. O hemem Orta Aziýa seredeli. Biz bir ýaňky kolonial döwlet aşagynda koloniýasy bolup uzak wagtdan bäri ýaşap gelýän türkmenem şol milletiň biri, ýöne giden Orta Aziýa we Gazagystan toplap alyp biler, Kawkazam içine goşup biler, Sibir halklarynam içine goşup biler. Bularyň hemmejesi sömürülýän bir kolonial demäň, ýagny ekosistema diýdim-ä, şol ekosistemasynyň içine girýän territoriýalar, milletler, halklar. Indi bu ekosistemany biraz düşündirjek bolaýyn. Biz ine kritiski myşleniýäni toplumyň ähli nemesini şolar ýalak pikir etmez ýagdaýa getirilip bolunýandygyny ine Çomskiň berýän tezlerinden çykarýarsa, buny kitlesel toplum boýunça edilýän bolsa, buny döwlet edýär diýmekdir. Toplumsal başga bir gurluş ony edip bilmeýär. Bu subutnamasy nireden Gelip biler. Ine, Türkmenistanda bilim, başlangyç bilimem, orta bilimem, ýokary bilimem döwletiň elindedir. Muny inkär edip biljek adam ýokdur. Toplumsal kritisk, ýa-da düýpli pikir etmäni toplumdan aýryp bolýan bolsa, ony diňe ýaňky milli eýitim bilen, ýaňky bilim sistemasy bilen, onnoňam ýaňky medeniýet pudaklary bilen şeýdip jemgyýete ornaşdyryp bolýar. O-da döwletiň elinde diýdik. Ýöne döwletiň elinde bolanda-da ýokary okuw jaýlary bar, akademiýalar bar, Ylymlar akademiýasy bar diýip bilersiňiz. Hawa, indi şoňa seredeli. Şo taýlardan bu hemmejesiniň döwlet eli bilen edilýändiginiň neme subutnamasy çykar diýip umyt edýän. Nä, Türkmenistanyň akademiýasyny alyp görüň. Kim ýaňky ýolbaşçylaryny kim belleýär? Ýa türkçe aýdanda kim atýar diýilýär-de. Kim naznaçat edýär? Prezident şeýlemi? O beýleki respublikalarda şolar ýalydyr. Ondan indi institutlary alyp görüň, ýokary okuw jaýlary. Onuň rektorlaryny kim atýar, ýa naznaçat edýär, kim oturdýar? Ýene-de şol prezident. O kim finansirde edýär? Döwletiň kassasyndan, býujetinden bolmaly. Indi ylymyň, bilimiň ösen döwletlerine seredip görüň. Ýagny Ylymlar akademiýasy ýa şoňa meňzeş gurluşlar nähili funksionir edýär, nähili işleýär. Premýer-ministrmi ýa patyşamy, kim ony naznaçat edýär? O ýerde zat ýokdur. Islendik 100 uniwersitetiň içine girýän uniwersitetler bardyr dünýede. Iň ýokarky derejeli ösen ady belli 100 sany iň gowy baly şoňa ýetýän uniwersitetleri alsaň şolaň ýeke birem Şo döwletniň prezidentleri tarapyndan nazmaçat edilýän däldir. Mümkin däldir. Ýa syýasat ýa-da wlast diýeli, ýa hökümdar uniwersitetleriň nemesine golaýyna leksiýa okamana baryp biler. Ýöne başga zat neme bilen ýanaşyp bilmesi mümkin däldir. Bu taýda ylym bardyr. Indi ýaňky Ylymlar akademiýasyny prezident naznaçat ýaňky belleýän ýurtlaryna seredip görüň. Yza galak ýurtlardyr, diktator ýurtlardyr, şoňa meňzeşdir. Ýaňky ösen ylmy gurluşlarda näme üçin şo döwletleriň nemesi bular naznaçat edenok diýersiňiz ol ýaňky naznaçat edilse o taýda ylym bolmasy mümkin däldir. Indi biz ýaňky subutnamamyza dolanyp geleli. Muny döwlet eli bilen ýörite edýär diýerdik-de, maňa onda subutnama gerek. Indi Akademiýa nauk ýa Ylymlar akademiýasy diýeli, şoň prezidenti bardyr. Şony Türkmenistanda, mysal üçin, prezident öz karary boýunça, nemesi boýunça, ukazy boýunça belleýär. Şony belleýän bolsa şo taýda ylym ýok diýmekdir. Ylym erbet ýa gowşak ýa neme däl, ylym düýbünden ýok bolmasy mümkin däl. Ony şeýle kabul etmeli. Ady bar. Biz ylym bilen meşgul bolýas diýip bir topar adamlar aýlyk günlük zat alyp ýörendirler. O ylym ýaňky kim şony naznaçat edýän bolsa şoňa hyzmat edýändirler. Şonuň syýasatyna. Kim töleýän bolsa şo-da tansyny edýär diýýär. Indi uniwersitetlere geleli. Uniwersitetlere-de edil şondanakdyr. Ýokary okuw jaýlarynda, ýagny Türkmenistanda ylym, bilim, bilgi bolmasy mümkin däldir. Munuň sebäbi şolaryň işleýiş sistemasydyr. Kim Şolary şo taýyp belleýär. Ylym jemgyýeti özi öz nemesini özi çykarýandyr. Ony gyzyklanyp görüň, men oň detallaryny size dem edip gürrüň berip wagtyňyzy alyp durjak däl. Sebäbi her döwletde üýtgeşigräk özüne görä bolup bilýändir. Ýöne ýokardan naznaçat edilýän däldir. Şu ylmy jemgyýetiň özi içinden saýlap çykarýandyr. Onuň öz düzgünleri bardyr, tertipleri bardyr, öz kanunlary bardyr. Şondan alak bolýandyr. Indi siz ne Türkmenistanda çäre diýip bir kän söz eşidýärsiňiz. Günde bolmasa hepdede, hepdede bolmasa aýda studentler çäreden çärä gatýandyrlar. Ine, naznaçat etmäň demekdir. Başga ýa ylym işläp duran ýerde, ýa döredip duran ýerde, ylym berip duran ýerde şolar ýalak çäre geçirjek bolup görüp, okuwçylar, studentler, mugallymlar. Professura aýaga galar. Gozgalaň turar. Ana, hemmesi subutnamalary şolardyr. Indi ýokary okuw jaýy meň pikirimçe düşünikli boldumykan diýýän. Sebäbi Türkmenistanda bilgi, ylym ýokdur. Bu bolmasy mümkin däldir. Buny erbet, gowy üstünden basyş edensoň şeýleräk diýip bir topar deliller orta atyp bilersiňiz welin olaryň hiç biri işe ýaraýan däldir. Sebäbi şu men aýdýan zatlarym bar. Uniwersitetiň rektory hökümet tarapyndan atanmaly däldir diýen. Şony iň ilki bilmeli adamlar şol adamlar. Şo taýdan çörek iýen adamlar. Direktorlar, dekanlar ýene mugallymlar ýene şoňa meňzeşler. Heý, bir ýerlerde şular ýalak nemäni şolaň dilinden, agzyndan eşiden ýerimiz barmy? Men-ä görmedim, eşitmedim. Diýmek, olar günlerinden hoşal bolmaly. Ýa-da başga edýän işlerine düşünmeýän bolmaly. Ýöne bu taýda giden pul aýlanýar. O-da hiç kimiň nemesinde bir gizli bir zat däl-de. Özem gaty uly pul. Her bir studentiň bahasy bar. Şo taý girmesiniň. On müňden 100 müň dollara çenli. Onuň aralygyndaky ekzamenlerde ýene-de bar. Ýöne şolar ýalak bolmagyna garamazdan ylym, bilim Türkmenistanda mugt döwlet tarapyndan halka berilýär diýilip syýasat ýöredilýär. Hakykatdanam düýbüne seretseň şonalakdyr býujetden berlip bular mugt berilmeli edilýän nemeler. Hemä bir gapdaldan bilim ählumumy bilim mugt diýjeksiňiz. Hemem bu taýda öz syýasatyňyzy ýöretjek. Yani diktaturalaryň düýp nemeleri şu. Mekdebe baraly, mekdebem şonda alakdyr. Mekdepden direktorlary bellenilýändir. Bilim ministrligi tarapyndan ýene Hususy bilim bermek mümkinçiligi ýokdur, gadagandyr. Hususy mekdepler ýok Türkmenistanda. Orta bilim berýär. Ýokdur. Hemmesi döwletiň elinde. O döwlet sizi nähili eýtesi gelse, ýa-da siz plastilin bolsaňyz sizi Sizden nägile figuraly, nemeli, beýinli, kelleli ynsan ýasasy gelse, şony ýasap bilýändir. No, ne, ýaňky Homskiň nemesine, ne, şuny baglap neme dersiň welin, bu utgaşar gider. Ýöne bu Meň aýdýan zatlarym Türkmenistan garaşlyga çykdy dany şeýle boldy diýlen nemäni aňladanoga. Biz 70 ýyl mundan öňem şeýledik. Ondan öňem şundarakdyk. Hä, ylym berlenokmy? Berilýärdi. Ýöne bir nämä çenli. Ýa onam men ýaňky ekosistema nemesine gelemde biraz arasyny açjak bolaryn. mekdeplerde-de ine kritiski myşleniýe ýok. Soň o taýdan adam morglap okaýar, çykýar, şeýlemi? Soň öýli işikli bolýar, öýlenýär. Çagaly çuwaly bolýar. Ýaňky mekdepde berlen jehalet nemesi bar. Fundamenti. Ýa-da hamyr maýa diýen. Ol eýýäm öýe girýär-de. Ýa hojalygyň içine geçýär. Ýaňky gyz gelin şol jahil nemesini alan porsiýasyny geýin ýa-da mukdaryny öýüne salýardy. Ondan çagalaryna bermeli bolýar-da. Ine, şu taýda eýýäm gysyr dönüge başlaýar. Ýaňky demäň içine jehalet institutyň içine maşgala institutam goşulýar-da. Eýýäm öz başyna bir ýaňky gysyr döngü, krugoworot, emele gelýär. Indi ýaňky buny men koloniýa bagladym-da. Bu koloniýalaryň ýerlerdäki nemelerini edara etme prinsipleri şeýle. Şol ekosistemany döredýän şo çarh özi, öz içinden öz jahilini özi ýetişdirip, hawa, özi dolanýar çarh, özi aýlanýar. Hawa, şo jahiliň içindenem başyna birini goýýaň, hawa, neme edýäň, şo ekosistemanyň içinde özi aýlanyp dur. Daşynda bir gözegçi ýa nadsmotrşik ýa nadziratel ýa-da bir konsultant ýalak birini goýýaň, ony giden bir kitle ýetýär şo. Ady ýokary okuw jaý, ylymlar akademiýasy zat diýip bir dokan nemeler bar. O taýam bir käbir bir seretseň boşam däl. Ýöne derde ýarajak, işe ýarajak şo taýdan spesialist çykýan däldir. Mysal üçin, Sowet Soýuzy neme edip ýörkä Türkmenistandan türkmen spesialistleri bilen özi öz-özünden özüni ýöredýän ýaňky mehanizmli hiç zat çykmajagyny Sowet Soýuzy öňden garantiýa alyp goýlandyr. Sebäbi şo gerek nemäň ýekeje nemesinem soňuna çenli, başyndan soňuna çenli ýa öndürip biljek spesialistler ýetişdirilenok. Ýok. Agyr maşinostroýeniýeden hiç zat ýokdur. O motor stroýeniýe diýýär, ýene elektrooboroduwniýe diýýär, ýene şoňa meňzeş. Ýokdur. Ol men ýaňky her bir aýlanýan zadyň içindäki podşipnigini oň gürrüňinem edemok-da. Ýagny bir döwletde, ýurduň içinde podşipnik çykmaýan bolsa, şo taýdan tigirlenýän zat çykmaýar diýmekdir. Ýagny koloniýalar şeýdip neme edýär. Ýöne ol koloniýalar maksady näme? Maksady ilki bilen ynsan resursyny, soň ýeralty, ýerüsti maddy resurslaryny, tebigy resurslaryny ulanmak. Ýagny ynsan resurslaryny ulanmak üçin ol bir derejä çenli ýagny bilimli bolmaly-da, bilgili bolmaly. Ýöne maşyn ýasap biljek derejede däl, maşyny sürüp biljek derejede, mysal üçin. Ýa-da tekerini çalşyp biljek. Ýa ýa-da tekeri ýarylyp duran ýelmäp biljek derejede. Maşyn ýasap ýören respublika Sowet Soýuzyny görüpmidiň? Doly, adyndan dörtüne çenli. Ýok. Sborka edýändirler. Ondan hemme respublikalaryň nemesi periferiýa işleýändir. Ine, Moskwa. Hawa, Moskwadan Patyşa döwründe Peterburg bolmaly, ine şo. Näme, sowet nemesiniň iki sany paýtagty bardy, Moskwa, Leningrad. Diýilýär-de. Ine, şo taýlaň institutlary. Ähli Sowet Soýuzynyň içindäki periferiýalar bardyr, periferiýa diýilýär-de respublikalarda. Şolaryň institutlaryndan şu taýdaky institutyň tapawudy ýer bilen gök ýalakdyr. Näme üçin diýlen sorag bar. Ýa ylym, ýa Aşgabatda bar bolsaň, o taýdanam Eýnşteýne çykyp bilerdi. Korolýowam çykyp bilerdi. Çykanok. Çykan ýerem ýok. Indi nagrygymyz çykmasy nämedir. Ha, çykyp biler. Ýöne biz ýaňky ekosistemasy bar. O kolonial ekosistema. Şony bozup bilsek çykar. Ýüzler çykar, belki-de müňler çykar. Ýok, biz indi ekosistema geldik-de, indi şony nemede, indi şu ýaňky gyzyl döngi bar, jahil ýetişdirýän, ýarym jahil ýetişdirilýän nemäň içi bir ýaňky ekosistemadyr, özi özünden, özi özüni öndürip duran, ol ösdürýänem däldir, Öldürýänem däldir. Ýöne seni ulanyp bolar ýaly gar işgär, işçi güýji ýa-da orta işçi güýji ýa-da orta ITR diýýärler, inžener tehniçki personal ýaly nemede işlenip biljek derejede sistema, ekosistema öz-özüni dolandyryp duran sistema. Ýöne sen hiç wagt raketa ýasap bilmejekň. Dron ýasap bilmejekň. Oturan ýerinde Moskwada hem sen garantiýa alynanda. Seredip görseň şodur. Biz buny düşünip bilemzok-da. Buny hemmejesini bir ýerik getirseň O düşünip bolýar, ýöne ýa neme Çomskom aýdýandyr. Muny wagta süýndürýäň welin o düşünip bolanok-da. Her on-on iki ýyldan bir nesil hem täze generasiýa gelip dur, geçeni bilenok. Nemesiniň bagyny baglap bilenok. Priçini sledstweniý swýazi diýilýär. Ýa kritiski myşleniýe nemesine o ýörite togtadýarlar-da. O şo kritiski myşleniýäni biraz o erkinlik berip nemetse ol özi çykarýar bu zatlaryň sebäbini. Ine şu meň aýdýan temam boýunça onlarça monografiýalar ýazylyp başlar. Dürli milletlerden ýeke türkmen däl. Giden Orta Aziýa, Kawkaziýa, Sibiriýa hemmejesi şu ýaňky kolonial ekosistemaň içinde aýlanyp duran bir nemedir. Ony sömürmek üçin edilýär-de. Öz elleri bilen şol ýaňky kolonial Nemäň içinde ýetişen adamlar ýene-de şol myşleniýe bilen özlerini neme edip durandyr. Ine, Berdimuhamedowlar alyp, Nyýazowlar alyp, ondan öňküler alyp, Gazagystandakylar alyp, Özbegistan, hemmejesi şol ekosistemanyň içinde ýetişen adamlar. Oň ýaňky jan-teni bilen etjek bolanda-da O nemäni şu zynjyry üzmese o ekosistema dolanyp dursa etjek zatlary ýokdur. O şuny ikiläp düşünip o ýa-ki bir ýerde kesip bilseň bu gysyr dönge dönmesini bes edýär. O da bilimdendir. O bilim sistemasy Giden Orta Aziýanyň hemmesinde doly, düýpli üýtgemese, ýaňky biz kolonial ekosistemanyň içinden çykyp bilmeýäris. Çykarmaýar-da. Şol zadyň özi seni içinde aýlap dur. Özem sen biri-biriňe bagymly bolýaň-da. Garaşly. Gitjek ýeriňem ýok. Ýöne şu zatlaryň gürrüňi indi başlandy, aýdyp ýören bolsak başlandy diýmek bolýar-da. Biz ýöne buň bir bir başyny gorjaşdyrdyk-da, düýbi, düýplüdir. Her bir nemesi zynjyryň. bagy giden bir bilgi, bilim nemesidir. Bu düýbüne çenli gitmelidir. Şonuň üçin hem bilim sistemasyny garaşlyga çykdyk zat diýip şony üýtgetjek bolan adam ýokdur. Şo durşuna durandyr. Şo durşuna durmak diýmek çüýremek diýmekdir. Bu adam bunu doly çüýretdiler. Sebäbi üýtgemeýän zat ters tarapa akýar-da. Türkmenistanyň gelen ýeri şu, buny biz düşünýäs. Düşünenimiz üçin hem buny üýtgetmelidigini ynanýas-da. Şuny üýtgetmän siz hiç zat üýtgedip bilmeýärsiňiz. Ýok bolup gidýär. Ýagny ekosistema, ýagny gysyr aýlanyp duran o-da gysyr, ýagny neme ösüş tarap däl-de, ters tarapyna. Soň gitdigiçe geçen gowy, geçen gowy, geçen gowy bolup gitmeli. Geçen gowy bolup gidende iň soňkusam nägilek boljagyny göz öňüne getirmek kyn däldir. Men şuny bir tema höküminde men bir siz bilen ýa pikirimi paýlaşaýyn diýdim. Bu gyzykly tema bolmagy mümkin. Onuň üstünde sizem pikir Sen görüň, bu pikirleri iň etmeli adamlar ylym, bilim, bilgi bilen meşgul bolýan adamlaryň ilki borjudyr, görewidir. Bolmasa olar, ine şu wagt men ýokary okuw jaýlaryny, Ylymlar akademiýasyny, mekdepleri azat geçdim-de. Şolar öz milletleriniň içinde bir uly milletine garşy edilen jenaýatyň bir parçasyna öwrülýärler. Bu bilgi orta çykansoň şundanrak bolýar. Aýylganç zatdyr. Bu ýaňky biziň garyplygymyzyň Orta Aziýa döwletleriniň halklary garybrakdyr. Türkmen-ä hasam garyp. Bu garyplygymyzyň düýp nemesi ine şudur. Ýagny ylym, bilim nemesiniň ýagny ekosistemasydyr. Kolonial ekosistemasy. Ol ýagny nebiti kän bolup Gazy kän bolup baý bolup bolýan däldir. Akly kän bolup baý bolup bolýandyr. Nä, men size käbir mysallar bereýin. Men Norwegiýa bilen biz gaty meňzeş sany döwlet. Halkymyz sanyna çenli meňzeşdi bir wagtlar. Hemme zadymyz meňzeş ýaly, resurslarymyza çenli. Biraz kän, biraz az, ýöne nebiti, gazy bilen başga-da bir kän bir nemesi bolmadyk. Bu gaplaryň buzly akýan, bu gaplaryň dag bir ýerde ýerleşýän bir döwlet. Ne Norwegiýa Özem ýetmişinji ýyllardan başlap ösüp başlapdy. Şoňa çenli o-da Britaniýa bilen kän ykdysady göreş alyp bardylar. Şu wagt Norwegiýada ýüzlerçe milliarder bar-da. Ýüzlerçe, bir ýüzem däl, ýüzlerçe. Ýöne şolaryň meň pikirimçe hiç biri nebit-gaz satyp ýören milliarder däl. Düşünýäňmi? Şolaryň köpüsi bir zat öndürýän, döredýän ýa bir hyzmat berýän nemeler. Bu faktyň aşagyny çyzmak üçin neme deýin, gazetlerde okadyk. 83 sany norwegiýaly milliarder bank hasaplaryny, ýagny merkezi ofislerini neme Şweýsariýa geçiripdirler diýýärler. O bir ýöne bir, bir bölegi 83 sany milliarder. O resmi ne subut edýärler. Ol ýöne ýurduň içinde işläp ýörenok. 5 etsesimi, 6 etsesimi belli däl. O şolaryň hiç biri nebit, gaz satyp ýören milliarderler däl. O bilgi, ylym, tehnologiýa, nou-hau, ýene şoňa meňzeş nemeler bilen neme edilýär. Ýa bu-da ýaňky bilim sistemasynyň bir döwleti nädip baý edýändigini, bir döwletleri, birnäçe döwletleri nädip garyp edýändigini subutnamasy şu zatlar. Men gaty uzaga gitmäýin şu taýdan demedeýin. Ildeşler bunu soň kän kän gürrüň eder. Şu taýda men jemläýin şunlukça. Sag boluň, saglykda görşeliň.